Assalamu alaikum. Hormatly mömin musulmanlar, hormatly türkmenler, türkmenler, batırlar, qaytmaz, qorqmaz batırlar. Men Juma Safar Türkmen. Barmısınızlar, amanmısınızlar? Hormatly batırlar, Türkmenistandan hem gowy habar hem yaman habar gelip dur. Türkmenistandan hem qynandyrjy hem begendirjy habarlar gelip dur. Sizlere inşallah yaman habarından aydayn, soň inşallah gowy habardan aydan. Birinci yaman habar, adamı üzücü yaman habar. Türkmenistan içinde adamlar aç, yalanaç, işsizlik, haksızlık, zulüm devam etip dur diye. Şoň üçin bir zat edeling, bir zat edin dip durlar bizlerden. Bize maýdys inşallah. Bize etjek, ýöne sizlerden bize kömek edin diýip aýdys. Gowy habar näme? Halk aýdy, daşygızda, Lewapda, Marda ýakynda inşallah bir göteriljek bolupdylar, bir rewolýusiýa etjek bolupdylar. Göterilip bu baskınçylar, bu zalymlary, bu köşükde oturýan, bu galstukly, bu futbolist, özlerini futbolist diýen Gurban Gulyam itlerin baryny ýok edip, kelleleri topýaly üzüp alyp Qaramyň içinde bir futbol oynal diýip durlar da. Hormatly batyrlar, inşallah taala rahman. Şoň üçin biz hereket edýäs. Gelen musibatlara sabr edýäs, dowamy edýäs nesip etse. Ýöne sabr edýäs diýende alma beş agzyma düşdäl. Hereketimiz edýäs, elimizden gelen işi edip, şondan gelen musibatlara sabr edýäs da. Şoňa düşünip alyňlar. Sabr diýen kelemeni köp adam bilmeýär. Şo diktatorun itleri, mollalar aýdýar ki, sabr ediň emmi zat gowy bolup gidýär diýär da. Gowy bolsa şu wagtda çenli gowy bolar da, eýle zat ýok. Hökümete karşı çıkmaň, o bolmaý İslam dinine ýok diýär da. Ýok, şu hökümete. Özü hökümet diýen birinji ýok. Hökümet diýen zadyň özü ýok da. Bu diktator, bu zalimler bulary elinden geldikçe sıraz ýogatmaly, tiz ýogatmaly bulary. Näýli bular hökümet bolýar ki? Bular basyp aljylar bular. Zalimler bular, kapırlar bular. Şoň üçin batyrlar, patriotlar Kur'an-ı Kerimde Rabbimiz Allah azze ve celle dinimizi goramak üçin, vatanymyzy, milletimizi, yurdumuzu goramak üçin Allah Rabbul Alamin bizlere Anfal suresinin 65-nji ayetinde hem aýdýar, şu şeýle zalimlere karşı vatanny goran mömin musulmanlara destek etip ayet indiren Anfal diýen surany aýdan. Anfal diýen sure. Şoň 65-nji ayetinde Rabbimiz aýdýar ki, Muhammed aleyhissalam aýdyp, "Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital." Ey peygamber, ey Muhammed aleyhissalam, möminleri söwüşe höweslendirgin, urşa höweslendirgin, şu meneş harba höweslendirgin diýip aýdýar. Subhanallah. Mun Türkmenistan mollalar eşde ýüregi ardyp galymyn. Haýsy ayatda ekeni? Anfal suresinin 65-nji ayetinde eken. Aýtyp görüň mominler, aýtyp görüň bu Türkmenistanyň Gurban Gulyam mollalaryndan hem sorak görüňiz. İznahı dowam edip aýdýar ki: "İyyakum minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn." Eger sizden 20 sany sabırly kişi bolsa diýe, urşa çykandan soňra, söwüşe çykandan soňra 20 sany sabırly kişi bolsa diýe, kapyrlardan 200'sini ýeňer diýe. 200 sany kapyr düşmanlary ýeňer diýe. Allahu ekber. Subhanallah. Muny eşitip göränsiňiz sizler. Elbetde niýeden eşitseksiniz ki, çünkü Türkmenistan'da bunu aýtyp beren adamlar sırazı ya Vahabi bolýar, ya Hizbut Tahrir bolýar, ya terörist bolýar, türmede ýok bolup gidýär. Hemme biznek ayetde aýdýar ki: "Ve iyyakum minkum mi'atun yaglibu alfan minellezine kafaru." Eger sizden 100 sany sabr eden mömin, musulman kişi bolsa diye, kapırlardan 1000 sany düşmany ýeňer diye. Allahu ekber. Maşallah. Görüňizmi? Şoň üçin aktivistler biz az ekenimiz, olar köp eken diýip oturmaň. Rabbil Alamin aýtyp durna, sabr etseňiz boldy, hereket etseňiz boldy. Ana size galaba, ana size nusrat, zafer diýär. İzne ayetde aýdýar ki, näme üçin beýle boldy diýsem, bi annahum qawmun la yafqahun. Çünki o kafirler, o zalimler, o basmaçylar näme? Hakykaty fahmlap bilmeyen, düşünmeyen adamlar diýär da. Hakikaty bilmeýär, Allah'ı tanamaýar, marifet ýok, ilmsiz, jahil adamlardır diýär Rabbil Alamin hamdolsun da. Näme diýär? Bi annahum qawmun la yafqahun. Çünki kafirler diýär, hakikaty bilmeýän, fahmlemeýän kawmdyr diýär da. Hakikaten şeýlerini görüpdiň ana. Hani misal, men özüme nämet bereň. Ana Türkmenistan öňkü diktatory bardy. Saparmat ýazyp. Ýanyňdaky itler gözeseňe, şu itlegedeni baryny basyp ýok etip gelýär. O bir dahaki gelýärlerim täze işe girýärlerim bilýär şonu. Soň şeýle bolýar da. Akmak bolmasaň, mal bolmasaň adiýen ki, bir adam paýy şeýdiň. Sen ýok etip dur, şuna hyzmat edýän, halk göterilen halk tarafa geç.
Bu hukuk devletini kuralım. Oltur biz aytып turamız ya, İslam devlet kuracak olup turamız ya. Biz bir Hristiyan devlet ya olmasa bir näme Budizm devlet kuracak olup turamız. Bir ata babamızın, Selçukluların, Harizm şahların, Osmanlı'nın kuran yana bir adalet hukuk devletini kural dip tutmayı, dip tut. Hakikat bolsun. Müslümanım rahat yaşasın, kafirem. Türkmen bolmadığım rahat yaşasın dip tutmayı, dus. İnşallah şunun için bir hareket edelim. Şu hareket edenle bir gün tayak yeriz, bir gün ölüm gideriz. Yani ölüm gitten nereden adamları öldür koyverdi diktatör. Şonda hemmemiz bir bolup çıkan molunna ona göre aytdı var. Ya eyyuhan nebi harridil mu'minina alel qital. Ey peygamber müminleri, musulmanlar söwüşe heveslendirin de. Heveslendirmek gerek. Eğer biz hareket etsek düşmanlara aytıp taşıyız, beyt taşıyız, bir yok ederiz inşallah. Buların hemmesini hakikaten hem eğer Türkmenler az bir bolup köçe çıkayım bolsa 5 ming 6 ming adam bolsa näme? Eğer 10 ming adamdan çıkayım bolsa da diňe bu diktatör değil, bu Aşgabatdaky meclisi değil, bütün dünýany basyp alýas inşallah taala. Şoň üçin müminler, musulmanlar, Türkmenler hareket etmemiz gerek. Hem heveslendir diye. Eğer biz yeňem bolsak, ana Aşgabatda gurulup duran öýler var, maşinler var, Gurbanulyň Mercedes gelen wageni var diye 5-6 sanak şoň birisini saňa patark edýäs. Ak öýler, Pörizadaky villalar aýdyp otursan köp. Sizlere hemmenize hediye edip berilýär şonu. Batırlara berilýär, hareket edenlere berilýär da. Aýny ölküden bolsak, şehit bolsak, näme bolýar? Cennete inşallah Teala Rahman. Cennet diýen yerimiz bar. Abadylabad şu ýerde galýas. Ata babamyz ýanyna barsak, näme etip geldiňiz? Watan dum ýerine. Biz Göktepe'de uruşdyk. Ýa-da Cüneyt Hany görüp kaldyň o ýerde. Näme boldy bu? Orslar näme etdiňiz? Geçir goýanazakmy diýse, aşak bakyp durup, ay şu orslardan galan itler, kampurlar bardy, şu Gurbanguly saparmatny ýazyp diýeni, ay şular hakimiýete aldy diýse, men näme üçin uruşdum diýse, näme diýjeksin ki? Göktepe'de Nadesk oblasty kapır, Rus kapırları bilen uruşdyk, janymyzy berdik, bizden oynamagy mı berdik, näme? Watany goraýa bilmeýän bolsaňyz diýse, näme diýjeksin? Şonu taýýarlap goýun olanlar. Dym bolmasa hareket edelim, dym bolmasa şu telefon nomerleri goýduz. Telefon edin, edem du Allah razı bolsun. Ýakyny şonu men bolýar hareket. Hemmimiz aday desin, nädip etmeliyiz, neçeli aýtdyk, gözden ona aýtdyk. 100 sany sabırlı adam bolsa diye, 20 sanak sabırlı bolsa 200 sany kampıra dengelýär, düşmana dengelýär diye. Çünkü bizler harekete çıksak şu vatanımız için, dinimiz için, cennet için canımızı berjek bolup çıkýas. Kafirler iýze kaçıp gidýär. Çünkü onlar ele düşüp kalsa bilemem. Birinjilerden bolup kaçıp gidýär. Ana özüňiziň habaryňyz bar ana gowy bileňiz abi. Ana şu Gurbanguly kesellek kalanda näme? Ýegerleriň bar aeroportdan kaçýar diye patırdaklap, ne? Görüyormuň? Bular can süýjüde bular. Çünkü bu ele düşüp kalsa bilemem, mal mülkünden aýrylýar, canından aýrylýar. Bir anla aýdyp bersen bol berýär. Şoň üçin batyrlar korkmalıyın, imalı hareket edelim. Hasatan açık aydan Türkmenistan için. Türkmenler hareket etmese başka milletler kolay hareket etmiyor. Yani erkek sözde mesela ne? Şoň üçin halka heveslendirmemiz gerek, görüyor musun? Ey peygamber, ya eyyuhan nebi harridil mu'minina alel qital qitala. Uruşa jeňe heveslendir diye da. Şoň üçin aýtmak gerek, vatandaşlar yurdumuza gidiýäs. Eger diktatör aýyrsak boldy, Türkiýelerde, Russiýada işläp ýörmeýäňiz, çağalaryňyzy görýäňiz, çağalaryňyz sizi çağırtdy diýip heveslendirmek gerek. Sıraz inşallah vatana gidiýäs, arkaň girdi çykdy bolýar diýip aýtmak gerek. Ana İstanbuldakylar gözep içeride pasportunu täzeläp bilene. Eger hareket edip Gurbangulyň ýok edem bolsak, ana şeýle zatlar bolýar, mal mülkler berilýär. Aşgabatda gurulyp bunu öýler sizlerinki bolýar. Çykyn milyard dollarlar sizlerinki bolýar. Ey halkym diýip aýtmak gerek da inşallah. Bizler hem aýtmamyz gerek da. Şöyle birek düşman bolup daş atıp bir etip bersek onda faydası yok. Hakikaten. Şöyle Lewapda bolacak miting hakkında da şu aýtjazadım. Şu Lewaplılar alhamdulillah daş ozdular, marrlar, göterileli, birlikte göterilesi dip durlar. Boldu, bizim taýarız. Bizden men şu haçan şu halk göterilse boldu, öňüne gitmäge. Şu öňüne birinji ok baňa degsin. Men razıyım. Şu ýolda, şu muqaddes ýolda vatanım için, dinim için, milletim için, Rabbil Alemin razılığı için, cennet için şu man ölküsem taýar. Men ölküdeýin, ýöne şu vatandaşlarım, milletdaşlarım, dindaşlarım azat bolsun, erkin bolsun. Türmede nädien musulmanlar öldürüp goýberdi bu kafirler, Bir därim aýdym, Gurbangulyga garşy çykmak bolmaýar. Näme üçin? Bu musulman bolsa musulmany öldürýärmi? Musulman däl bu adam ýalanyny özü musulman görkezip, gaýta maskara etdi bütün dünýä. Gören adamlar aýdy, musulmanlar şu bolsa diye, şulay alyp, mal bolsa diye, İslam dinini onu bilmedim diye, näligini. Gaýtam İslamy yaman görkezipdi bular, ne? Mollalar çykyp alyp, gaýtam sabr edelim diýip, sabr edilýär, birinji hareket edilýär, şondan gelen musibata sabr edilýär. Sabr edilýär, hakimiýeti
aeroportları bazıp alınıyor, son gelen koşunu uruştu sabır ediliyor. O hareket etmezden ne sabır edeceksin ki? Şodur vatandaşlar, biraz katı geplenme olsun başlanız inşallah Teala Rahman. Yakınlı şu Levap'ta, Mar'da, Daşoğuz'da, Ahal'da da bilemem men eştemek, Krasnovod'dan bilmeyen Balkan'da halk götürülecek oldu. Bizler tayarız, barız inşallah Teala Rahman. Ana şu mollalardan sorak görün. Şu ayet var mı yok mu deyip de Anfal suresinin 65. ayeti eken diye aytdı. Yine bir gezip ayet bereyim. Ey peygamber, müminleri söveşe, heveslendir. Eğer sizden 20 sani sabırlı kişi bolsa, kapırlardan 200'sün yener. Eğer sizden 100 sani sabırlı bolsa, onda kapırlardan 1000 sanak düşmanı, 1000 sanak kapır yener diye. Çünkü kapırlar hakikati bilmeyen, hakikati fahimlemeyen kavimlerdandır diye. Sadakallahul azim. Allah azze ve celle bizleri utandırmasın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.